Salam aziz ildeşler. Bugün yine Sapara Aydın ve men olup düýüple bizim yani Türkmenistan'ın probleması hakkında yani bunu aýlaly ýollar bilen bir gürüňdeşlik şekilinde açıkçanlığa getirmekçi bolýas. Ve şunun ýalak bir soru var. Näme üçin käbir döwletler baý, käbir döwletler garyp, ýa-da käbir adamlar baý, käbir adamlar garyp, ýa-da käbir firmalar käbir döwletlerden baý. Yani aslında bu meseleler hakikaten hem köp düşündüren bir mesele. Adamı düşündüren olmalı hükmen suratda. Ama bunu öz aramızda tartışıp käbir sorulara belki cevap berip bileriz. Ya da käbir soruların cevabı sizde vardır. Bunu hükmen suratda aşağıda komentaryalara yazıp geçin. O Sapara sizden başlalı ya şuly. Or men egzam üniversitede. Salam ildeşler, salam kemine. Aydın salam. O gatta kızıklı soru. O näme üçin baý, näme üçin garyp. On bir käm sebäpleri bolmaly. O biz on nemesini aýtmalynan men bir misallar bilen düşündürjek bolaýyn. Bir sanak firma nuskosunda o birincisi dünyada en kımmat yani piyasada değeri diýede borsadaki ya birjadaki en kımmat firma olan şuun kunu Amazon 1,7 trilyon dolar şu an şoň piyasada değeri şuun kun. O 840 min işgär var. 30 milyon kvadrat metr yani satış yani ofis nemesi var, binalar var da. Şu firma var da. Yani bu firmanın yaşı men gurwet ýaşym bilen deň 1994-nji ýylda gurulýa. O käbir nemelerde 95 diýmekçi bolýar, 94-nji ýylda bolmaly. Özüm ýa-ni hyzmat sektorunda başda kitap satýan, internetin üstünden kitap satýan firma. Soň muzika satýan, soň bir näçe firmalar satyn alýar, oň nemelerini detallaryny üstünde durmaly, sebäbi deme internetden belgileri kändir. O taýy hem nemedir. O ikinji firma barada da şu Şweýçarda bir firma var. Hesten diýilýär. Hesten diýmek at diýmek de. Bu firmada öwrümçilik yatak krawa döndürüyor. O dünyada bir nomurlu diýsegem ýalňyş bardyň. Öňe en gymmat yatak öndürüyor. Ya bu iki firma näme üçin aýdyn men soňundan aýdyn. Yani dünyada krawa döndürýän firma gaty kändir. Şweýçardan özüne de bir näçe 100 sana var da şu firmalar. Olan kravadi 200 dolardan 500 dolara, 600 dolara çenli, ya 1000 dolara çenli oldu. Hiestanın emesi 2,5 min eurodan başlap 25 min euro çenli gidiyendir. Özüm yani dünyanın hem yerine satyandır. Dünyada bir nomurludur. 25 yılım garanti veriyor. Özüm kravat bilişini diýerler kravat. Şu firmalar net Türkmenistan'da bir iş adamı, yani şular ýalak firmany kurup işledip biler mi?
döwlet näme üçin garyp ya bay diýilen näme nemesi bolýar da şu bir soraga jogapdyr. Yani hestani men misal getirýänim esas sebebi 99% öňümü bizde var da Türkmenistan'da var. Çiğmalı ha? Çiğmalı. Hmm. Çiğmalı hemmeti bir yani ağaç bilen çüyünden galany. O yani Türkmenistan'dan çıkıyor da. On esasy nemeleri çiğmalı, atın kuyruğu, geçiğin çöpürü, koyunun yüngü, o partı dağıdığım at kodu, lint, puğ, uluk diye. Şolar, onun tekstil, demet var, tekstile mühünye, 100% partadan. Şveçya'da şu firman 5.000 tane işgär var. Kravatlarım hemmesi el bilen edilýär. Ana el güýjem ma Türkmenistan'da. O yani atın kuyruğum var, geçiğin çöpürüm var, koyunun yüngüm var, uluk puğum var, tekstilim var. Yönü şonun alaklady Türkmenistan'da edip bolmaýar. Bolmaýanyň sebebi o. Ne sizden soraýyn. Şu firma işläp bilermi? Gaty täsin yani hemme zady bar, ýöne edip bolmaýar. O. Bilmedim bu arada ildeşlerimizin pikiri näme eken? Edil tapmaça ýaly. Ödüm owa ýerine, Şweçýanyň bir owasynda 5.000 tane bir işgär var. Ödüm ýaşam men 96-97 ýylda Şweçýa geldim de. Şonda da bir gadymy firmalar birikde. 50-60 ýaşa minimum bolmaly, ondan känem bolmaly mümkin. Ödüm hiç wagt batan ok. Ödüm yani nasyonalny gordus diýdim. Milli Gonç hökümünde demedilýän firma ödüm. Şoň ýanyna bir milisiýa gelip ýa-da prokuror gelip ýa ýene-de bir KGB gelip ýa-da yani häkim ýa-da prezident gelip şoňa işiň nähilek näme üçin beýdýän diýip adar berip bilermi? Mesele şu taýlardan gelýänler. Ol bir ikinci şu Amazon'un ýyllyk jirosy var da. Yani Türkmen orça waly produkty diýär de. Milli nemesi. Geliri, girdejisi. Önümü. 2020-nji ýylda 340 milyard bolýar da. Milyard. Ýa 340 milyard. 2022-nji ýylda 500 milyard neme bolmaly planlaşdyrýar şu öz nemesi. Indi Türkmenistan'a yani kvalı produktu diýilýär. Milli önüm nemede 113 milyon diýip ýazylar bolýan. Bu ýalňyş, näme üçin ýalňyşdygyny aýdaýyn. Bu resmi kurs bilen hasaplanýan neme? Şonu 6.10-8 yani bazar kursu bilen resmi kursu tapawdy vardır. 6.10-8 etse bazar kursu jygyrlyk kursu. 3,5 manatdan hasaplapdylar. O 3,5 bu da 24 bolsa 6.10-8 bolýar da. Şu 113 milyardy 6.10-8'e böldüm. 16,5 milyard milli hasılımız var da. Inni 340 milyard bilen 16 milyard näçesi
bir firma. Ödem hiç bir ullokan öğrenimçilikte akıl bilen edilen firma ödem hizmet sektöründe de esası. Öde onu getirip bilen bir şolları yalak şu yankı Bezos Türkmenistan'da doğulan olsa o şu tayda şu ideye gelen olsa şu at nerede oldu? Türmede oldu. Türmede Oğudun o. nefede. He? Hawa. Ya da men nalak bir yankı vatan düşmanı ya da şolları yalak tavmalı oğru yeni vurdat diyen neme o da. Şimdi son yankı firman, şu firma bakası piyasa değeri Türkiye'nin borsasındaki ekli firman değerinin 8 esse kımmatta. 1,7 trilyon dolar. Yani şu firman şunku bakası. Ondan şu zatlar Türkmenistan'da bol bilmeyen oldu. Yani şoğum mengdeş yok ben edil şoları olmalıyla gururum yok da. Türkmenistan'da pay halk bol bilmez. Pay devletin bol bilmez. Yani yön Allah'ın ulenen bolunu yok da ne yani statistikanın 113 milyar bağlı produksiyonu bağlı dünya hatap veriyor da şey. O da yalan. Tabii halk bağdar kursuyla yaşıyor. Kurs bir bolyandır, iki kurs hiç vaat bolup bilen nedir? Bolması mümkün değildir, bu şarlatanlıktır. Hakiki yalan. Hemen soygun. Her türlü mekanizmler bilen soyup boluyor da devleti. Ana bu devlet tarafından şeyle, yöne bir milletin, ya devletin bay olup bilmeyen medeniyetinden hem olup bilir, değip desturlarından hem olup bilir, yankı, öz yapısından hem olup bilir. 100% değerli onun tesiri vardır. Benim fikrimce, bilmedim. Ama bu şu dep destur aslında bir cemiyetin kuruluş tayı oluyor yani kuruluş tayı diye aydılar kuruluş tayından şunun yalak. Ya aslında dep destur bir taraftan nemedir? Ütkemeyen kanunlar yalak bir zat oluyor. Yazılı olmayan. Aslında yazılı şekilde hiçbir yerde yok. Yani şu halkın arasında geçendir. Yani bunun ervet tarafları var. Tazeliklere köplenç karşı geliyor. Medeniyetin ösmeğine karşı geliyor. Şunun yalak tarafı var. Yani sizin aydışınız yal bir taraftan hem dep surumuz bilen şu Türkmen adını götürüp yiyoruz. Yani bunu doğru mu? Ütketmeli mi? Ya da düzeltmeli mi? Ya da östürmeli mi diyen soru olur. Sonra bolur. Mesela bu dep destur din değil. Yani dinde de var edilişanın yalak bir kanun. Yani dinin en azından yazılı şekli var, formatı var. Yazılıdır. Yani dep destur yazılan değildir. Ve dinden has güçlü tesir edendir bir cemiyete. Bolup bilir, kemine yönü bizim devlet kuruluşumuz yani ösüşe ruhsat veren o. Onu yeke devlet kuruluşu deyip onu böyle düşünmelerle bir adam diktatör devletim şoğurya yok cemiyet. İnsonu bizde isleten islemesen bir elite var da. Yani elite diyen demedik bunlar intelektüel elite deyip hata ve deriyalak deme kendi doğru neme bolu nokta. Yönü insan var yani bir topar ministerlikler var, onun bir topar adliyeler var, o spesialistler var, o nemeler var.
şolarum şu döwletiň şular ýalak gurulşyny näme diýen men radylaşýan bolsa diýme kabul edýär diýip düşünmeliler. Çok döwlet gurulşy garyplygy üpçün edýär. Çok garyplygyň garanti. Otayda bay bolan diňe wezipesini ulan bay bolup bilýär. O da elinden tutýan çağlarda. Tutan ullarym o da eýlekleri ýala garyp bolýar da. Belki käwat ondan beter bolýar. Bizim döwlet gurulşymyz düýünden ýa-ni adamyň eşretine, ösüşüne, jemgyýetiň ösüşüne, medeniýetimiziň ösüşüne düýünden ters berýär-de. Ol ýeker şu wagtky döwletiň başyndaky oturanlary günäkärlämok men. Sebäbi ne daşynda da ne ýa-ni ösüş barada kän işler edildi de. Öý işi, ýa-ni döwlet gurulşynyň öý işi diýerse. Şoňa tarapdar adamyň sany näçe onu ölçämelidir. Garşy şu hökümetiň garşy bolşy ýalak bize de ondan beter bolmagy mümkin garşydaşymyz bar da. Şoň garşy ötüşe garşy. Bu biz 94-nji ýyllarym gördük. Ötüşe gaty garşy gatlakkan. Onun sebäbini bilmedim. Niýelerden, nämelerden gözlemeligini ýöne de facto bolan dat de facto şunky bolup duran dat görnýän zat. Döwletiň gurulşy barada ýöne diktator söz azatlygy ýok. Ýene şoňa meňdeş demokratiýaň esasy sütünlerini barada gurrun edilýär de. Ýöne döwlet gurulşy barada şunu akylly gurmalylyk barada şunu dogry gurmalylyk barada men ýekeje ýerde de iki adamyň gurrun eden ýerine de gawat gelmedim de. Şuna çendi ne bu 2020-nji ýylyň Son aýlary. Şuna çendi men döwlet gurulşyny şu ýa-ni döwleti baý etme bir mehanizmler bolýar da. İşleme mehanizmi. Ýa-ni ýalak Bezos ýalak, Bill Gates ýalak talantlar çykanyny şonu gollap biljek sistemamiz ýok da. Şolar ýalak aklymyz hem ýok, medeniýetimiz hem ýok da. Şunu ýeke hökümet däl, ýa-ni Bezos Türkmenistana bolan bolsa, halkymyz öz şeýnek neme derdi. Kedekler öldürdü diýen ýalak. Onu döwletden görüp oturmalylar. Ne bizim garyplygymyzyň mene nemelerini halkyň öz nemesinden görýärler. Guruluş taýyndan. O. Bilmedim aýdyň seň pikiriň näçe? Sapara menem şu aýdan zatlaryňyz ýazyp oturşunda haýsyndan başlap haýsyna jogap bereýin diýip bir iki sana soraw berdiňiz. Mene bir 15 minut ýaly görülecek ruhsat berseňiz. Aha, doğru. Indi şu yine Amazon, ondan sonra Host'ten bu arada aýdyp geçdiňizde Amazon'a o ýaňky Jeff Bezos nämene ya haýsy üniversitede oturan ýadymda ýok, ýöne işläp işe başlan wagtda şu Wall Street'te başlaýar da işine. Şolom işinde ýaňky näçe ýyl, 2-3 ýyl işleýär, ondan kendi eldir. Yani gysga wagt işleýär o taýda. Ondan soň şu taýdaky başlygy bilen zady bilen görüşüp ýaňky şu pikirini nämet adamyň startup başlan döwrü şu taýdaky nämeni görüp bilýär. Nujda mı diýerler? Adamlaryň islegini görüp bilýär de, ýaňky we mümkinçiligi görýär. Şo mümkinçilik görýär. Bu mümkinçilig hem ulanjak bolýar. Ulanmak üçin başlanyň ýanyna barýar.
beýleki nämeleň ýanynda bir topar investorlar bilen zatlar bilen görüşýär ýöne hiç kim şu adama pul bermeýär, sen edýän işiň bir sansyk diýär-de. Soň ýaly başlaýar, işe başlanda kyn bolýar başlamagy işiniň ýöne 2 ýylda hem investorlaryň özleri muňa jaň edip başlaýarlar. Men ýanky näme etjek, ýatyrmy, sen firmaňa ýatyrym ýapjak diýip özleri jaň edip başlaýarlar. Hem görülip başlaýar edýän işleri. Indi şu zatlar näme üçin Türkmenistanda ýok diýdiňizde, ýanky ýaly bu zatlaryň döremek üçin birinciden şert gerek. Birinciden şert değil de birinciden şu pikirin döremek üçin şu taýda bilim sistemasy gerek. İkinciden hem şu döwletde ýanky şu şertler ýa-da mümkinçilikler bolmaly. Adamlar şola ulanyp biler ýaly. Aýdysyňyz ýaly Türkmenistanda ol häkim diýdi, ministr diýdi. Şolar görkezýär, şolary baýatýar şu wagtdaky sistema. Ýa-da prezidentin garyndaşlaryny baýatýar ve bizim ýaşlarymyz, çağalar hemmesi göz kellesinde, şu durmuşunda gelecekte Bill Gates olmak däl ýa-da oňaly bir startup näme etmek däl de bir ýere ministr olmak, häkim bolmak şoňaly näme diýin. İstekleri var-da. Yani bu zatlara sereden oklar. Indi şu zatlar yine ne edip baýamaly nämede de var. Men üniversitedimde de şu finansy nämelerde de öğredilýär. Şu baýamak üçin birinciden adamlara, topluma, onu psikologiyada da vardır belki. Psikologiya bilýärler. Baýamak üçin ýanky adamlara bir näme diýilýär, nuska görkezýän bir adamy saýlap içinden bir iş eden olsa yine şu at Amerikan ýaşlary ýanky Bill Gates olsun, şu Amazon'un eýesi olsun ýa-da şoňalary şolar nuska şotaýdy. Yani çağalar ýaşlar hemmesi şolar ýaly boljak bolup, olaňam işine seretsen hemmesi hem şolan köp okan adamlarda. Diňe okumak bilen geçiripdir. 25-30 ýaşyndaça diňe kitap okap geçiripdirler. Şoň üçin olaňam ýaşlary şoňaly zatlar okup bu bilimiň hem ösmegine sebäp bolýar şoňaly adamlar. Yani şu şertleri döredip bersen döwletde. İkinciden hem baý garyplykda şoňaly zat bar. Türkmenistanda ýene şu bize seret oturan vatandaşlaryň içinde de hemmesiniň arzuwy baý bolmakdyr. Ol hemmeň arzuwy. Dogry zat ýalňyş zat diýjekler ýöne pul hemmesine ýanky pul ýa-da resurs ýeten okşalar baý etmek üçin. Resurslarımız az olan için bir adamda köp, bir adamda az resurs näme etýär, şoňa saýyp bolýar. Onam pulun işleyiş sistemasy var. Ýanky pulu izinden kovalan wagtyň hiç haçan gelmeýär, tutup bilmeýän pulu sen. Pulun özü sana gelir ýaly etmeli. Onu käbir nämelerde bir pişik ýaly görkezýärler, pişik kovalasaň gel tutup bolanok, ýöne bir ýanky öňüne gatyp goýsaň özü gelýär diýerler-de. Şon nädip pulu getirmesini şo zady, ine Türkmenistandaky ýok şertler de şu. Türkmenistanda näme diýär? Pul Türkmenistanda özünü komfortunu çuwstuw edip bilen okda. Yani halkyň baýamagyny nämesinden aýtganda içinden elbetde baýlar çykyp biler ýöne. Onuň üçin pul gerek. Pulum Türkmenistanyň içinden gaçýar, näme üçin gaçýar? Pul näl diýin? Sen siýasatyňa da seretýär. Men ýene bir sapar aýdan aýtdym bilemok. Men üçin şu firmalaram pulam hemmesem canlıdır. Yani şo göz bilen seretýän şolary. Pulum canlyan bar, akylan bar o pulum. Eger bir döwletde pula basyş edilse ýa-da haýsam bolsa bir döwletde dollar bahasy galyp başlasa şoňa basyş etseň beter galýandyr şo dollaryň bahasy. Sebäbi basyşy halanok, hiç bir valyutada basyşy halanok. Türkmenistanyň içinde de şu pula bolan bir topar gadawançylyklar bar. O gadawançylyk näme bolýar? Mysal üçin öz ýanky hususy sektor östürmek üçin kuruluşyk firmaň bolsun ýa-da ýeri sen hususy eýçilige bermeýän bolsaň şo taýdan pul gaçyp başlaýar. Sebäbi pul özüniň komfortuny çuwstuw edip bilen oňaly basyş. Basyş diýende pula däl, adamlara basyş baý bolsa da şo taýdan pul gaçýandyr. Basyş. Hawa. Şoň üçin ýanky baý döwletlere seredip görseňiz ýanky finansiýa nämesinde aýtganda ine ýöne Fezat Türkiýede bir firma özüň gurjak bolsaň bir aýdan 3 aýça wagt alýar-da. Dokumentleri ýene nämesi. Men edil şu firmany ýanky Angliýa, Fransiýa şoňaly ýerde gurjak bolsam 3-4 gün en köp bir hepde edil şu firmany şo taýda gurup bilýän. Indi bu ikisi näme diýmek? Ýanky girizilýän gadawançylyklar ýa-da bir topar dokumentde köp näme dilýär, denetim diýilýär. Şu denetimleri nämeleri näçe köp bolsa pul üçin pul özüni diskomfortunu çuwstuw edip başlaýar, şoň üçin başga ýerlere gaçyp başlaýar da pul. Ýanky döwletiň içinden. Ne şol Türkmenistana şu zatlaryň dürep bilmeýänligiň bir sebebine şondan görýän ýanky şo taýdaky näme diýer, tebigatyndan şo taýyn. Tebigat diýende şu adamlar bolsun, finansiýal sistemasy, kanunçylygy hemme şo tebigat şo sürede pulun şo taýda köpelmegine näme berýär?
böbet olya da şoň köpelip bilen oklar. Indi nämen aýtdyňyz, ýanky adamlar näme üçin şoňňaly, adamlar näme üçin eden ok şu zatlary. Dep destur elbetde dep desturu näle diýen men garşy bir ýerim ýok. Ýöne käbir dep desturlary ulanmaly diýilen zat ýok da. Sebäbi wagt üýtgen saýy istemez sene üýtgemeli bolýan. Öňkü getbeşikde de aýdypdy onu. Dep desturlarda da indi ýöne zat bir täzelik bir zada garşy wagt Türkmenistanda hemme ýene şu prezident sistemasyny goldaýada. Täzelden prezident sistemasy bolsun. Näme üçin sebäbi bilýäs şonu. Başga sistemany bilemiz ok. Misal üçin parlament sistemasyna geçeli diýilýär. Onu goldayan var, ýöne köp adam şonu goldan ok. Bize go prezident gerek, bize go ýolbaşçy gerek diýerlerdi. Sebäbi öwrenşen sistemasy. Hiç kim aýdan ok. Bolýa bu sistema bolan ok. Ýöne indiksem elbet bolsa bolsun ýöne bize tejribe gazandyrar. Parlament sistemasy aýdaly bolýa işlemedi de Türkmenistanda. Ýöne şo cemiyetimize bir tejribe gazandyrar. Tejribe hiç haçan ize gitmek diýmek däldir. Tejribe ýalňyşam bolsa sana şo peýdaly zatdyr. Yani sana peýdasy var tejribeň. Şolum cemiyete peýda bolar. Şol üýtgeçligi. Ya da elektron döwlet aýdýas, elektron sistemany aýdýas, oňa da hemme garşy. Näle diýen bir hili täzelik bolan üçin şoňa öwrenişmek islenok. Ýöne öwrenişmekden aňsat zat ýok. O adamlarga öwrenişmek aňsat zat 2 aýyň içinde öwrenişir adamlar. Oň beýleki gara iş diýen ýeri var, şo biraz kyn bolar. Ýöne şulan bir täzelik, şoňa da bizim cemiyetimiz bir hili açyk däl. Yani şoňa bir näme o garşylanok şoňa täzelikleri. Ýöne sen täzeliksiz dursaň, hiç zat etmeseň, ýankyýaly şu zatlaryň hemmesem Amazon beýleki YouTube var, onu näme derlerem? Ya da Türkiye'den reklamması nämeden ýaly bolmasyn, ýöne näme var? Çiçek sepeti var, hepsi burada var. Şolaňam hemmesi bir startup, bir täze zatdyr. Hemmesem täze öň ýok da şu zatlar. Şu türkler hem şu dep destem, asere dostça şu zatlar etmez da hiç gaýsyny. Debe bize gerek del diýmek, o men pikirimçe ýalňyş da. Täze bir zat bar bolsa, peýdaly zat bolsa, onu edip görmeli. Ondan soň näme barada aýtdyk? Yankı Amazon'un ýyllyk girdejisi we şu bizim Türkmenistan ýyllyk girdejisinden bir näçesi de ulu diýdiňiz da. Indi şu taýda da bir zat var. Ýyllyk girdeji diýende bir döwletiň girdejisi Amazon'unky bolýar diňe özüniňki ýöne Amazon'dan bir näçe portfoliosy bar diýip bilýän. Şu Amazon'un ýyllyk girdejisi nire ýazylýar? Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýazylýar. Sebäbi registrasiýasy Amerikan Birleşen Ştatları bolan üçin şu taýynyň milli hasyl bolup ýazylýar. Indi Türkmenistany aýdýas ine az diýäsde, az men üçin az däl. Sebäbi Türkmenistanda hiç hili firma ýok. Yani diňe şo döwletiň özüniň nämesi bu? Yani bir adamynky diýip hasaplan. Bu zat Türkmenistanda da edilişiň ýaly yüzlerçe, müňlerçe firmalar bolsa şolaň hemmesiniň şu ýanky jarileri näme ýazylýar? Türkmenistanyň adyna ýazylýar. O Türkmenistanyň içinde registrasiýa edilen firma, Türkmenistanyň içinde işleýän firma, şoň işçisem ýani öndüren önüme nire ýazylýar? Türkmenistan döwletine ýazylýar. Yine şu zat, şu firmalar hemmesi şolaň özel sektor. Yani men şu wagtça eşitmedim bir döwlet startup edipdir. Hatta yine banklar var. Şolar tarihinde seretip görüň, banklar, birinci banklar hususy bankdyr. Birinci okullar, ýani universitetler hususy universitetlerdir. Hatta şu nämeler var ýene lotereyalar diýdi. Şolaram hususy ýöne soň näme üçindir döwlet alar alýarlar eline. Döwletem bilemem ama näme üçindir şol peýda gelýän ýerleri. İş az, pul köp bolsa döwletem şonu eline geçirýär. Bu dünýäniň köp ýerinde var o zat. Ýöne hemme zadyň başlanmacı hususy näme ýani adamlar başlatdy. Şu bankam adamlar başlatdy. Hiç bir döwlet ýanky banky nämeden ok başlany ok. Ya da universitede döwlet başlany ok. Başladan yankı şahslar oldu da adamlar başlattı. Sebäbi şu sen nirde ýaşasaň ýaşa, haýsy döwletde ýaşasaň ýaşa, bir zat edilen wagty bir adamyň eger şu taýda şu adama şol döwlet mümkinçilik tapyp berse, näle täze bir zat bolsa da eden wagty da şoňa men kömek etsin diýip aýdamok, iň bolmanda bir päskel bermesin. Ine edýän işi eger halka ziyanly zat ýok bolsa ya da şolaň saglygy bolsun, ýaşaýyşy bolsun, azatlygy bolsun, şu zatlara ziyan vermeýän bolsa, nämedendi näme? İslen zadyny etsin. Ine şonda adamlar ýanky firmalar ösüp başlaýar. Şu firmalaryň ýanky aýdyşym ýaly şolaň girdejisi döwlete ýazylýar o iň soňunda, ýanky döwletiň umum hasylyna ýazylýar. Birem ine Amazon'un özünde 850 000 ýakyn işçisi var.
edilmiş ýaly firmalardan mysal üçin Türkmenistanda 10 sanak bolsa Türkmenistanyň ilatynyň ýarysyna ýetjek de şolaryň işi. O bärde soňa döwlete iş sorap barmagam gerek däl, başga adam bir topar ýanky ykdysady problemalary aslında yine şu hususy firmalar çözýändir. Yine men aýtjaklarym şolardan bar. Indi başga da bar bolsa soňra goşarym. Evet. Ben şuýda Türkmenistan halky garip düştü diýsek hakykatdan uzaklaşmaýar. Oňa düýp sebäpleri bar da. Ödem ýüdle ýatan sebäp. Gaty ýüdle günne üstünden ýörep ýörünmeňde. Men ýönkepde şu Litvan oğullarına aylanımda. Onun köyünde tanışlar var, dayıkanlar var. Şolar bilen gurrunda şollum. Yani Litvada yer hususi eýçiliğe geçen. Yani ben gurrlaşan yerimin eýeti 15-17 hektar yer var da. Ödem garip. Öýün täzeläp bilen okda. Kendi çağatım yok. Eğer hele birim garry ejeleri var da. Ýöne ellerin ağaçlık çeken ok, doğruluk çeken ok, ýöne bay diýmäle demedi yeten ok da. Yankı 17 hektar. Onun üstüne yani malı var, sığırı var, toğu var, indiği var. Hem o yerine saklanan zatlar hem de saklayalar. O yerinden hem yani 60-70 sentner deyanal ya, deyanek ya. Esat nemesi. O Türkmenistan'daki alınan hatırın 2,5-3 hissesi başta işte. Adamım yani çıktıcısam 4-5 hisse az. Yer tekilleme de gerek geldi, türgeler ekkeler. Soğurma da gerek geldi. Ekkeyen soğum boruyan da. Yani şonu da yankı maskala bay bolup bilen ok. Onun yanında men Şvet nemesine arada deme koyduk da. Ona 500 hektar yeri var. 250 hektar tokoy kalanı yankı şeyle yankı yemedin öğür meydan yalak. Hayvanlar için otlamana meydan. O 200 ben uğrağım sığır var da 210-220 mi? Yani şu da bir milyoner değil. Yani husus yahtası yok, nemesi yok. Ne işleyen neme diye kovu yaşaya olun. Ben 500 hektarın vurun ediyenle. Ben Türkmenistan'la halka 2,5 hektardan potroda ähli halka payladılar da 60% dayıkan oldu. Şolong hemmecesinin yer nemesi o 2 hektardan 5 hektara çenli 90%'niki. Bir 5%'niki 50 hektar 100 hektar bolup bilen bardır. Hemmetini alamok da. Ne şol dinge şo prosesin özü onu döwlet edýär, başga bir ýerden ok da. Şolary hökman geda etmeli. O başka iş nemesi yok da. Yani bizim devlet kuruluşumuz, o devlet düşüncesi, devletin fikri, ona da karşılık görkediyen neme yok da, cemiyet diyor. O cemiyet diyenim ben yani yukarı vazifeleerde işlet görün, katlak var.
okuli, bilimli, düşünceli şolar görmeler. Ne şun bilen 2 ýyl ýaşadan o maşgalary çökkä diýmeli. On 20-30 ýyllap garaşyp halkyň bary ýurdu terk eden eçenni terede oturup bolmaz onu. Düzelmeýän orada halk terk eder ýurdu. O taýda başga da ýaşap bolmaýan orada. Ine döwlet guruluşymyzyň biziň ýanky halky garyp etme nemesine gurulan döwlet der biziň. Onu günäkär başga ýerden ödülýärler. Günä döwlet guruluşunda döwlet guruluşunda ýalňyş. O ýeke Türkmenistan da Özbegistan şundalar. Kazakistan şundalar. Ya biraz gowdur ýöne düýbi birdir. Ýa-çy şundalar. Biziňki iňerbe diýýär. Bu da biziň medeniýetimizden gelýän bolmaly. Sebäbi töwrüňizi äklerim şolar ýalakda. Bir umumy ýerimiz bar bolmaly. Sebäpler başga da kän bolup biler. Men bunu büyüklü öwrenen adam däl ýöne taşyndan ne görüşmeýärler edip aýdýan. O daşky faktorlar o täsir edip bilýändir. Ýöne şu sorak çykýardy. Ýöne näme üçin şonuň ýaly faktorlar başga bir jemgyýetlere täsir edenok. Demek şol daşky faktorlara nemet bilýäsde, boyun eýip bilýän bolmaly biz. Şoň garşylyk görkezip bilmeýän bolmaly. Ol ýaky nemede däl, ine şu wagt realny nemede Garabagda problemi, Azerbaýjan bilen Ermenistanyň nemesinde. Inni dünýäde ne bir film otyrsa, iki standartyň badygy mesemälim görünüp durda. Ýöne şonu yani bizim Türkü döwletlerimiz görmedik bolýar-da. Görünüp dur. Onu görmedik mümkün däl. Garabagyň problematyny ýöne dünýädäki ýanky metbuada seredende de alyp barşlary iki standartda görünüp durda. O problemin çıkışına da standartın ikili görünüp dur. Ödem çözümsüzlük çözüm nemesinde yani neme diýerlerde cemiyeti sunuyorlar. Çözümsüzlük çözüm nemesinde mazmununu ünsüverip görün. Yani 30 yıl çözmedik nemeler son çözmeyecek bolup edilen. Yani bizim Türkü Cumhuriyet'teki nemeler birleşmeli, şuna sesimizi çıkarmalı, şuna bir çare tapmalı, dilen yalak nemeler olmalı. Yani yoktur. Yani şunun alak ulu problemin aşağı halkada demezsen düşürsen hem bir yerde de şu tipteki neme arayış olup gidiyor da aşağıda da. Yani Avrupa'da işleýär bu. Bir-birlerini gollaýar. Eğer şoňa benzeş bir ýagdaý bolsa, şonuň üçin hem birleşen bolmaly bular. Bilmedim. Kemine bu nemeleri kän Men aýdaýyn bir zatlar Safar aga. Aýt. Birinciden bizim halkımız şu taraflar yankı Türk devletleri nämeden gorkýarlar. O belli zat, men pikirimçe şu görýän zatym. Risk almak diýen zat vardır. Her bir edilýän işte, yani näme diýin, adam bolsun ýa-da ulu bir firma, döwlet tapal ýok. Hemmesi öňe edime edilen wagtda bir riski vardır. Eger şol riskden gorkýan bolsaň, şu edime edip bilemok, ýa giýet etmeli bolýanda. Ýöne duran yerinde de o da bir risktir. Yani durmuşda eğer dursaňam risk, ýöreseňam risk. Sen haýsyn saýlasaň, Türk milletlerinde şöyle bir zat var. Durmak risk yok diýip pikir edýärler. Ve bu zat hakikat. Yani näli barlak görseňiz, ýa barlap bilýän bolsaňyz şu zat. Vatandaşlar siz hem araşdyryp näme bilýän bolsaňyz barlap görüň. Durmagy bir hili howpsuz diýip pikir edýärler de. Hiç sat etmesem ya da hiç sat diýmesem hiç sat bolmaz diýip
yöne şonda da risk ve has ulu risk diye fikir edeceğim ben. Yine baygariplik meselesinde de adamlar pul soğumaktan hem korkuyor da. Soğumak diyen de bir zat satın almak değil. Pulunu elde yine $1000 var, $1000 şu yastığın aşağında koyup yine men korayan diye fikir ediyor. Aslında hiç sadı koranız yok. O $1000 ertir $1000 değil. Yani pulun vakti hakkında emesi vardır. Siz risk alıp dolara anlamam. Başka da dolardan başka zatken. Şoň ýaly bärde de yani siyasata gelsin, nire gelsin şu yine devlet kuruluşunda da bir üýtgeşiklik etmegil bolanda da bir ädime etmeli wagtda. Näme diýde gorkya risk var diýip risk elbetde var. Ýöne dursaňam risk var, şonu bilen oklar. Sen dursaňam risk var. Ýene Halmradan videolarında şu gurrun berýät ýa-ni estirden aýrylan soňam bir zat üýtgetjek bolsalar gorkýamışlar şol estir ertir döräýmesin diýip web garaşýarlar. Ýöne garaşmaň riskligini ýene soň görendir hem adam görendir. Garaşmagam risk, durmagam risk. Ýöne elbetde ädime edilen wagty ölçenýän näme dilýär da ýöne şonda da şu durmaly däl näl bolsa da şu riskden gorkan üçin köp ýerde şuňaly iza galýar da. Bu şu atak şu Azerbaycan'la näme arasında bolýan zatda da bilemok menden görýän zadym sapara otayda iki standart elbetde oňaly hemme ýerde hemme wagt bolýar da ýöne berde esasy mesele ýa-ni näl diýin yara öndürýän nämeler var, bu işler var döwletler diýende yara öndürýän. Yara öndürýän bir zawod gurmaň ýa-ni çyktyjylary bardyr. Ondan soň yaragy test etmeli var. Yaragyny test etjek bolsaň iň şoň üçin näl diýin amatly şert niresi uruş. Yaragyň test edilýän ýeri uruş ol. Beýleki testler elbetde o test atış ediler nämediler ýöne ol yaragyň hemme nämesini 100% çoň kemçilikleri ýa-da 100% artykmaçlaryny görkezen ol. Şoň üçin bir ýerde uruş döredilýär. Yani bir sebep näme dilýär, o taýda sebäpin günäkärin kimligini tapyp bilmeýäňiz hiç haçan derňesen gutarmaýaýyz. Ýöne şoň üçin şu poligon bolýar da, olara şoň ýaly yer gerek. Yaralaryň zatlaryny barlak görmek üçin, soňra satmak üçin bazarda şu näme dilýän yer. Ondan soň ýa-ni iki standart hakynda dünýäde şu wagtyna kanun bar diýerler. Köp adam kanuna näme etjek bolýar. Men bir zat aýdym, kanun diýilen zat güýç. Ýani güýjüň bolsa sen hemişe praf güýç diýende o ekonomik güýç bolup biler ýa-da başga sen güýjüň bolmaly. Güýjüň bolsa sen üçin şu kanun hem sen üçin işleýär. Yani men oňa maýdandyrm kanuna men kendime demek kanun diýende ne fizikan kanunlar var üýtgedip bilýän, hiç kim üýtgedip bilýän. Yani beýle kanunlar näme üçindir? Hemişe üýtgeýär, hemişe nämeler girizle bir hili flexible nämesi var da o kanunlaryň. Şoň üçin o kanun güýç kimin elinde bolsa şol. Äzir ýöne kezadyna bir adamyň elinde tutuş dünýäni garşysynda alyp biljek güýjü bolsa, şol adam dünýä bilen ýa uruş edip başlar. Nemen güýjüm bar diýip. Şo we şo dogry hakly çykar hemme ýerde. Güýjüň bar bolsa hakly. Berde yankı Karabağ meselesinde de ben fikrim şu arkasında şoň ýaly zatlar var bir topar o tarihte o yer näme yankı Azerbaycana değişti, Ermenistana değişti. Şoň ýaly nämeler bilen olar ýöne adamlaryň eşitme gerek zatlar ýöne esas sebepler belki biri şu taýda arujasyny barlak görjek bolýandyr, biri şu taýda arujasynyň kaçtalaryny görkezip soň satjak bolýandyr. Aruja çykarýan nämeler döwletler var. Olaram hökmanı suratda şonu etmeli da bolmasa ene sen beton nämelerini, önümlerini çıkaryan bir zavodun olsa nämen islersin yer titreme olsun menen beton sataýyn. Indi oň ýazap bolup bilýär berde näme diýip pikir etmäň, olan bir biznesin nämesidir. Bu zadyň içinde de şoň ýaly nämeler hem bolup biler. Sebebi samolyot ýankı çyktyjylary var da zavodny gurmak üçin şoň ondan diňe zavod däl, samolyoty gurup biljek injenerler taýýarlamagan bir toparçyk bir adam üçin belki 3-5 milyon dolar näme çykarylýar, rashod edilýär şonu şu derece taýýarlamak üçin. Soň olan puluny, ýani tijaretde şu zat bar, sen bir ýere ýatyrym ýapan soň hökmany suratda şoň nämesi bilen izin almalydy. Onam näde bolup bilýän elinde şoň zawodyň bolsa ýa-da şu Türkmenistanyň şoň ýaly zawody bolsa, hökmany suratda Türkmenistanyň bir ýere girmeli bolar. Elinde o yara çykaryp o postlak kalsaň peýdasy ýok. Ziyanı var ýani ekonomikasy üçin. Indi bilemem şu o tarapy men şoň ýaly diňe şu finansy tarapyny düşünüp bilýän. Beýleki siýasatna kän kellem çykanyp diýsem boljak. Doğru. Esasen şu bolyan zatların köpüsünde tesirli olan iktisadiyettir, ekonomikadır. Şu ekonomikanın asıl şu canlı diýdin ýaňy öz bir nemesi var.
Yani canı var ve öz bir prensipi var yani şu yaşamak için. Şonu devamlı getiriyendir yani özünü görkezyendir el mudama pursatını tapıp bilse. On soň menen bir zat bar şu taýda bir ýerde durmak risk diýdin Aydın. E, Şola Türkiýede ýaşaýan türkmenlerde görüp bolýar. Nähil görüp bolýar? Mesela bir Türkmenistan'dan gelen bir bizim vatandaşımız bir yere işe giren vakti şol işin işleyiş şartları ağır olsa da ya da aylığı az olsa da şu taýda dowamlı 3, 4, 5, 6, 7 yıllap işläp bilýär. Ýöne Türkiýanyň öz vatandaşy gelýär 3 gün işleýär. Şartlar doğru gelmeýärmi? Çıkıp gidýär başga bir iş tapýar. Yani şonu aslında Türkiye vatandaşı şonun şu taýda galmagynyň özüne bir manawy ve belki ykdysat taýdan bir riskligini görýär. Ýöne bizim halkymız şonu görüp bilenek we dowamly şu taýda özüne aslında ziyan bolup gelýär şu taýda durmasy. Ýöne şonda da galyp işläp bilýär. Ve buna düşünmek için aslında şonun kelle guruluşuna nemetmeli de bilmeli bolýar. Sebäbi mantygyň daşynda bu. Sen görýän şu taýda agyr işleýän, az aýlyk alýan, ýöne dowamly işleýän. Yani bunu gördün, sana dengelen ok. Ýöne bilýär özem şoňa dengelmeýänini. Ýöne çıkan ok. Aslında çıkmaly şu taýdan. Ve täze özüne görä bir pursat gözlemeli bazarda. Kemine bu sebäpleri özüne anamy ýok da. Öz güwen näde? Özüne anamy o da näme üçin ýok? Oň durly sebäpleri bar da. Birinciden eline kär ýok, hünär ýok. O kär hünär bolanda da doğal manada eýsäldir. Yani bunun şeyde bolan adam özüne anam bolan nokta. Ne şu yani çok guron derneğinizde de ben bir fikir verdim, o kabul ettiniz, sağ olun. Şu taýda ne bizim iyileşlemede kär hünär öwretmek üçin bir ýörüýte işler geçirmeli. Hünär o şuňky senagatyň ya jemgyýetiň talap edýän hünärleri bar da. Misal üçin ýa-ni ýazylym dili bar, programmирование. Java diýdi, PHP diýdi, ýene şoňa beňdeş. Ya da ýa-ni AutoCAD, 3D Max diýdi, ýene bir topar ýa-ni web nemelerde kär ýa-ni ýonkyýalak elektrik ya da ýa-ni betonçy neme kärler däl, täze döwrüň özüne gerek täze kärleri bar da, hünärleri bar da. Onuň köpüniň adyny entek ýa-ni bizim türkmen illeşlemizden eşitmediklerim bar da. Şu kärler ne AutoCAD misal üçin şu taýda 3 aýda öwredýärler. Ýokman beýik inженер bolmasy neme däl, çydygy nemelerine gerek şolary işgär. Ya da ýa-ni vizualizasiýa edilýär, ýa-ni proýektler edilenler, o canly ýalak nemeleri 3D Max diye. Yani şolary ýalak gerek, kän gerek neme hünärli nemeler. Ne şolary ýalak bir ýa-ni hünär öwredýän neme geçmeliler. Şu illeşlere hünär beren soň onuň özlerine göwüni biraz özüne göwüni etýär-de. Öz güwen özüne bir onam dörýär. O onamly adamym el hünärli, kärli adam iş tapýar. İş tapan soň çöregini tapýar. Çöregini tapan soň biraz özüne onam gelýär. O şeydi şu adamlarımıza kömek etmen miken yani kemine şu meselede.
Sapar şu taýda şoň jogabyna bereýin. Sizin nemäňizin, maslahatyňyzyň. 3 gün mundan öň aýtdyňyz, ýalňyş bilmeýän bolsam. Ve biz dün Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittik İstanbul'da, Sultanahmet'in yanında. Bilenler bilýändir, studentler bilýän olmaly o taýa. Denklik belgesini almana barlayan yer. Şu taýda biz şu talap ettik, derneğimizin adından. Pandemiya döwrü gutarandan soň biz bunu edip bileriz diýdi. Ýöreýte protokol döretmeli. Şol yerle dolandırış yani belediyeler bolýar. Türkiýedekiler bilýändir. Ayrı şolar bilen protokol bağlanýan, düzýän. Şu boyunca da berip bolýan ekeni. Bunun azrak hukuky, azrak prosedura taýdan işleri var. Ondan soň nesip bolsa çözeriz we ya iň berkisi şu mermerçi bolsun ya da aşpez bilýänsiňizdir Türkiýede aşpezlik hem aňsatdyr. Gerek hüner deme ýa-ni önümçülüň jemgyýetiň talap edýän hünäri bolsa o sana iş tapma mümkinçiligini öğretýär-de. Hawa şonuň ýalyk iň meşhur, iň köp gazandyranlardan başlama men neme diýen de pikir edýän. Mesela 5-6 ýyldan bäri Türkiýede restoranda garson bolup işleýär. Aslında şol garson, yani men sorap gördüm, menem işledim wagtynda. Şol aşçı, aşpezler, şu ustalar aslında ilk başlarda garson olup işlep, ondan sonra yoş-yoşdan şu içeri doğru geçenligini aýdýar da. Yani bizimkiler nämçindir geçen ok köpse. Bar geçenler var yani. Demedip görkezip bolan ok da yine bizim halkymyzam özüne östürüp gezdiler ýalyk san del. Yani köpse şu geçmeýär. Şu garson mu? Şu çağası doğulup aňyrda okuw tutup soň izinden o çağasan bäre gelýänçe adam ýene de garson da. Şol ösüş yok. Yani özüne nemeden ok. Geliştiren ok. Geliştiren ok. Belli bir noktada çelli gelmeli diyen bir maksatnaması yok kellesinde. Yani iş taptım, çok iş elimden gitmesin diye. Deme, sizden bir rahat kaýyş etjek, bunu soň ýükläp bilmez deme. Bir soňlaýjy bir herimiz bir sözlem aýdyp bunu gutorsak näde? Bor Sapara. Ben bayaman formulasını açacak yazdım şu an. Bakalım. Ama kemine onu da sen Cemile. İldeşler belki bundan soň yeniden bir wagt tap bilsek edil şu üçüýimiz şul nämeni dowam etdirers. Eğer kızykly görýän bolsaňyz, hökmen suratda dowam ederiz. Kızykly görmeýän bolsaňyz hem size zordan şu zatlary öğretmekçi biz. Başka türlü diktator ýok edip bilmeýäňiz, o zordan hem içeride girip bilen zok. Girben bilmeýäs. Bunun ýalyk bu şekilde hereket etsek o gaýtan bize o nesse tersine gelýär. Tersine işlejek. Şonuň üçin şunun ýaly nemelerimizi, programmalarymyzy köprek ederiz yani. Bu benim bir neme söylem oşoyun kemine yankı şu rejimi düýünden üýtgedilmejek bolsa, şoňa halkyň niyeti ýok bolsa, onda şu durutun men pikirim onu eýlek boljagyny onuň bilen zok. Ýöne düýüpden üýtgedilmeli bolsa üýtgetmeli. Onu ýöne çalaja ýa-ni kosmetik remont diýilýär da, ýüzle remont ediljek bolsa dursun şu durony nemedir. Tabii innikiň näme boljagy belli däldir. Şoň üçin men tekliğim bunu düýüpden, kökden üýtgetmelidir. Bu rejim bolanok, düýüpden bolanok, ýa-ni guruluşy bir adama neme baglamok men. Öňkü diktatora da baglamok. Döwletiň guruluşy ýalňyş. Diňe halky gedaý edýär. Şu guruluş. Bundan halk esret görüp bilme nemesi ýok şu guruluşda. Yani şunu üýtgetjek bolsaňyz özüňizi üýtgediňiz. Kulat düşünjeňizi üýtgediň.
Onun şu üytköşük düşünce bilen bir devleti üytkötmeli. Bolmasa bunu ayırıp başkasını koyyan. Ona yankı öýüşüňde etmesen şeyle bolýar da. Men soň sözüm şeyleri hakkı torayın. O aýdyşyňyz ýaly doğru. Bizim cemiyetimiz diktator fabrikasy ýalak edil. Bu oranda sapara aydın hemmeňize giç ýakşy. Hemmeňize sağ olun. Samanca oturun. Sağ olun iyileşler. Sağlıkta görüşelim. Size de sağ ol Aydın Kemine. Köp sağ olun. Yine de Kemine ekrana çağıryansa. Sağ olun. Nasip bolsa wagt tapdykdan. Bolya sağ olun.